Salam Ata-Vatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tomaşaçlarymyz, Ata-Vatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzda 2022-nji ýylyň 24-nji sentýabrdaky sanyny. Beýik Britaniýanyň paçasynyň Türkmenistanyň prezidentine gutlaw haty. 1530 adam Türkmenistanyň raýatlygyna kabul edildi. Ýaş maşgalara ýeňillikli garzlar beriler. Türkmenistanyň täzeçilik we sowda strategiýasy işlenip düzüler ýaly habarlar ýetirýär. Gelin bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Beýik Britaniýanyň paçasynyň Türkmenistanyň prezidentine gutlaw haty. Beýik Britaniýanyň we Demirgazyk Irlandiýanyň birleşen paçalygynyň paçasy Karl III Türkmenistanyň prezidentine gutlaw hatyny berdi. Beýik Britaniýanyň paçasy hormatly prezidentimiz we Türkmenistanyň halkyny garaşlyk güni bilen gutlady. Bu gutlaw hatyny şeýle diýilýär. Siziň aly kediriňizde hemde Türkmenistanyň halkyny ýurdumyzyň garaşlygynyň şany senesiniň öňü syrasyny, şeýle-de ýurtlarymyzyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýola goýulmagynyň 30 ýyllyk münasibetli gutlawlaryny we iň gowy arzuwlaryny berýärin. Ähli meseleler çözmekde bilelikdäki netijeli işleriň dowam etdirilejekdigini anan bildirýärin. Ma'lum bolşaýaly Türkmenistanyň prezidenti hem öz gezeginde Karl III Beýik Britaniýanyň we Demirgazyk Irlandiýanyň birleşen paçalygynyň paçasy hökümine saýlanmak münasibetli gutlaw hatyny berdi. Karl III şahzanany Elizabeta II aradan çykandan soňra Beýik Britaniýanyň paçasy boldy. 1530 adam Türkmenistanyň raýatlygyna kabul edildi. Şu güni Ruhyýet köşkünde Türkmenistanyň prezidenti Ministrler Kabinetiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Bu mejlisde bir neçe möhüm resmi namalar gol çekildi. Ýurdumyzda ýaşaýan we raýatlygy bolmadyk 28167 adam Türkmenistanyň raýatlygyna kabul edildi. Şeýle-hem 4438 sany daşary ýurt raýatlaryny we raýatlygy bolmadyk adamlara Türkmenistanda ýaşamak üçin ygtyýarnama berildi. Daşary işler ministrligi we ýurdumyzyň ygtyýarly dowlat edaralary tarapyndan Türkmenistanyň çeklerini kemişelik ýaşaýan we dowlatymyzyň raýatlygyna kabul edilmegi baradaky şahsy ýüz tutmalary hasaba alynan 1530 adamyň, ýagny dünýäniň 26 milletiniň wekillerini raýatlyga almak üçin degişli işler geçirildi. Ýurdumyzda ýaşamak üçin ygtyýarnamanyň berilmegi baradaky şahsy ýüz tutmalary hasaba alynan 315 adamyň, ýagny dünýäniň 9 dowlatynyň raýatlary we 23 milletin wekilleri hasaba alındy. Şunun bilen baglanykda dowlat başlyklygymyzyň garamagyna taýýarlanan permanyň we kararyň taslamasy hödürlendi. Dowlat başlyklygymyza hödürlenen resmi namlary gol çekdi. Ýaş maşgalara ýeňillikli garzlar beriler. Türkmenistanyň prezidenti Ruhyýet köşkünde Ministrler Kabinetiniň mejlisini geçirdi. Şol mejlisde ýaş maşgalara dowlat tarapyndan berilýän kömek gollawlaryň kemilleşdirilmegine degişli möhüm resmi nama kabul edildi. Ýaş maşgalaryň ýaşaýyş durmuş şertlerini hasda goýlandyrmaga degişli resmi nama hödürlendi. Dowlat başlyklygymyza bir resmi nama gol çekdi. Resmi nama laýyklykda ýaş maşgalara ýyllyk bir götürümli 3 ýyllyk möhlet bilen 20 000 manat garz serişdeleri beriler. Bir resmi namanyň ýaş maşgalara durmuş gollawyny bermekde möhüm ähmiýetiniň bardygyny bellemeli. Resmi nama laýyklykda resmi taýdan nikalaşyp durmuş guran maşgalara zerur bolan öý goşlaryny okajalyk haritlaryna satyn almak üçin gıraw goýmadan zamanlyk esasyna ýyllyk bir götürüm bilen 3 ýyllyk möhlet berilýän garzyň möçberini 20 000 manatçyny ýokarlandyrmak belenildi. Türkmenistanyň täzeçilik we sowda strategiýasy işlenip düzüler. Paýtagtymyzdaky Ruhyýet köşkünde hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň başlyklyk etmegine Türkmenistanyň garaşlygynyň 31 ýyllygyna bagşlanan dowlat maslahaty geçirildi. Şol maslahatda eden çykyşynda dowlat başlyklygymyz Türkmenistanyň täzeçilik we sowda strategiýasynyň işlenip düzüljekdigini belledi. Biz ýurdumyzyň içerki bazarlaryna we dünýä bazarlaryna beýleşige okuyuply täze innowasion önümçilikler döretmekde ajaýyp üstünlikleri gazandyk. Tenagat önümlerimiz hemde brend markaly dokma haritlarymyz bilen ýurdumyzyň sewet we dünýä bazarlaryndaky orny ýylgyrly potolandyrýar. Täze bazarlara ýol açýar. Şu nokta nazardan ýurdumyzda döredilen ýa-da täze gurulýan her bir kärhananyň önümleriniň we hyzmatlarynyň içerki daşarky bazarlarda beýleşige okuyuplygynyň potolandyrylmagyna uly ähmiýet bermelidir. Şu maksat bilen ýakyn geljek üçin Türkmenistanyň täzeçilik we sowda strategiýasyny işläp düzert. Ýurdumyzyň bütün dünýä sowda guramasyna agzalygyna goşulmak üçin zerur işler alınıp barylmalydyr. Munyň özü milli ykdysadyýetimize daşary ýurt maýasyny çekmek, goşmaça iş orunlaryny döretmek, ähli pudlaklaryň üçinçilik
ulgamlaryny ösürmek babatı teze mümkinçilikler açýar diýip Türkmenistanyň prezidenti çykyşyny belläp geçdi. Ine mehriban müştoklar, Ata Vatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimizden şoňunky tananyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şolordan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekem Türkmenistanyň hormatly il ýaşursy diýen adyny alan raýatlarymyz. Oktyabr aýyna geçiriljek medeni çäreler, Türkmeniň Altyn Asry adly bayragyny alan raýatlarymyz. Bu näse geçilen 829 raýat tutsaqlykdan boşadyrly. Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistany ulug forum üçin minnetdarlyk ýaly habarlary Ata Vatan Türkmenistany.com saýtymyzdan giňişen okap bilersiňiz. Mehriban müştoklar, eger de biziň saýtymyza ýeňilikli ýol bilen girmek isleýän bolsaňyz, onu Google Play Marketdan Ata Vatan Türkmenistan prolajeniýasyny töleksiz ýükläp alyp bilersiňiz. Gepleşigimiziň eneka sanlaryna görüşýänçe hoşta bolun.